Bizge arnap berdiň apa ömürüňdi. Dünýede tiri basıp жүрсөң болду. Караның канча маңа жөлөк болду. Алыста жүрөмүнгө сага жетти. Апаке аман болчу деп Москва шаарында жүргөн улуңуз Бактыбай келиңиз Гүлшан кызыңыз Гүлзира ошолордун атынан келди. Аз да болсо билектерин кабыл алабыз. Көп кыйнады өзүңдү бала чагыма. Kantip men jok kılamın armanımdı, armanımdı. Göңülüme dolsa gel jaratlarım, darılay tapa bilsең alakaным. Kadırımdı düşünböy ubağında. Otam var da.
Har daim bizim aklımızda var olup yaxşı ol adamı görmüşsün. Tuğan günü Ene tuğan günüňiz menen çyn ýürekden gutdukdaýman. Meni kelin emes kızday görüp jüresiz. Sizge çoň rahmat. Bilbegen nersemdi öýretdiňiz. Sizge rahmat. Meni ikinji apamsyz. Ömrüňiz uzun bolsun. Atam körbegen jakşı nerselerdi siz görüň. Bizi bakdygyňyzga törüňizden kutu bolup, üýüňizden jarıgy bolup jüreriň ene. Daha bir jol tuğan günüňiz kut bolsun. Nereleriňiz toýlaryny görüp, Toylarınızı, jakşylyklarını görüp, toylarda kılıp, neyre toylarda kılıp, şu toylarda üstüde jürer eyle. Rahmat. Rahmat. Rızıkları uluk olup, kancanlar sok olup, kadar işte. rahmat. Mana Russiýada işlep jürgen ulum, kelinim, kızım, köýe balam, şerdegi ulum, kelinim, mana balam Dostukbek. Rahmat şularga, ömürleri uzun bolsun, koşkondary menen koşakar. Baldaryny, kızlaryň jakşylyklaryny görsünler. Endi rahmat, sizlerge dagyn rahmat. Kelgeniňerge rahmat. Çünki beldi könüni alıp, sizlerde hem ömrüňer uzun bolsun. Salamat jüre bergile, bala çakaňar menen ilahym. Amin.